Salam eziz vatandaşlar. Vatandaşlar benim bugünkü video çekmem sebebi Türkmenistandan gel oturan yeni habarlar hakkında. Bildi, yani hemen biledir bunu. 27. Oktyabr Garaşsyzlyk bayramymyzy 27. Sentýabra geçirdik. Näme üçin? Gurbanguly prezidentimizin oglunyň doglan güni üçin. Bu bu prezidentiň oglunyň ýene bir oçerednoý oýunlary. Tabii ki muňa uje Türkmenistan prezidentiniň ýalakalaryndan başga uje halkyň 70-80 prosenti muňa uje göz ýetirdi, bilýärdi uje halkyň gözi açyldy muňa. Bu oçerednoý oýun bolanlaryny türmedeki adamlary halky amnistiýa çykaryp düşürip soň aýlykyň üstüne 10 prosent mindirip dollar düşürip soň 8 çaga dograna öý berip Bu postoýanny oýun oturan oýunlaryňyz saýlawyň öňünden ýani şunuň üçin bizäreň üçin bizär üçin şahs ne imeýet znaçeniýa ýani kimi koýsaň koý ýani Kurbanguly bolamy Serdarguly bolamy mazardan ataňy getirip direltirip koýasamy bizär üçin ne wolnuýt bizär uje proýektimizi çyzdyk sistemamyz düzülen düzenimiz kurulan uje täze Türkmenistan hazir tez günlerde halka hödürlenjek nesip bolsa Allahyň izni bilen. Şonuň üçin täze Türkmenistana halkymyzda hazir bolsun. Soňam türmedeklere gaýdyp gelsek çykanlara türmede neçem bir bigüna töhmet atylyp ýatan watandaşlarymyz bar. Ony çykarmaga hakyň bar birinjiden. Ikinjidenem bu oýun bolganyny bilemiz uje. Nime üçin saýlanmak üçin özüňi ýagşy görkezmek üçin tabi ki halkyň postoýanny şuň ýaly kyn güne düşürip nime türmeye atyp töhmet bilen soňunda hem çykaryp halka gözüne ýagşy görünjek bolasy. Uje bu seniň oýunlaryňy bizler hemmämizem bilemiz uje halkyň gözi açyldy. Şonuň üçin bizler üçin ne imeýet znaçeniýe. Türkmenistan halkym size ýüzlenmem täze Türkmenistana hazir boluň taýýarlykly boluň tez günlerde nesip bolsa hödürlenjek. Sag boluň watandaşlar.